Salam alaykum vatandaşlar. Biz size can sağlığını, yurt parahatçılığını, öýleriňizde şadiýan çağlaryň gülük sesleriniň, mährem enelerimizin hüwdi seslerini ýanglantyrmagy dilek edýär. Synodymyzyň hak gowanlary, hormatly prezidentimiň elimde meýişlerini şol bolmagyny dilek edip, täze ýyl bayramçylygy münasibetli aýdym saatly söhbetli geçişimiziň täze sanyna kiritmäge çagyrýar. Ezber kakyp dutarnyň taryna, şirwan perdelere galan bagşylar, owadyny goşup gyzyk sadyna, bir ýürekden bile gopan bagşylar. Dinläniňde sırly mukamlaryny, çözlär gider köňülleriň taryny, bir mahalky uçup giden durnany, sen ýanyňa ýyda dolan bagşylar. Pirim aşyk aýdyň babagammardyr. Ak patasyny beren erenler ýardyr. Elde sady, dille söhbeti bardyr. Ýyle döwlet bolup gelen bagşylar. Bagşy ady hormat bilen tutular. Sunuwatyňa şafer paý ýapylar. Bugün joşup bagtyň aýdymyn aýdyr. Arka dagly öňe barýan bagşylar. Edize onlar bizim şu günkü aýdym saatly söhbetli gepleşigimiz gönlüňi ustad halypalarymyzyň bugünkü gününe nesil dowamatyny dowam edýän ustad halypalarymyzyň nesil dowamatlary bilen bagşçylyk sunwatda gursunna söz açar. Edize onlar bizim aýdym saatly täze ýyl bayramçylyk gepleşigimizi seretmäge çagyrýar. Mehran vatandaşlar, biz şu günkü aýdym saatly täze ýyl bayramçylyk gepleşigimiziň mehmanlaryny tanış edýäris. Mary welaýatynyň ýolutyny etrawyna ýaşap geçen ustad halypamyz Gurt Ýakubowyň ogly, Türkmenistanyň at gadanan bagşasy Çary Ýakubow, Daşöz welaýatynyň Gowadag etrawynyň medeniýet merkeziniň bagşasy, Türkmenistanyň at gadanan bagşasy Hudaýberen Bayramow. Şeýlede şu günkü ustad halypalarymyzyň durmuşyndan söz açýan täze ýyl bayramçylyk gepleşigimiziň mehmany Zenan bagşymyz ustad halypamyz Türkmenistanyň halk bagşysy Asyr Mehmet Dawudowyň gyýry nesil dowamaty Türkmenistanyň atgalan artisti Aytaş Dawudowa. Şeýlede şu günkü aýdym saatly söhbetli gepleşigimiziň aýdymlaryna sadanlarly etjek sadanyna halypalarymyz ustad halypamyz Asyr Mehmet Dawudowyň ogly Bayram Mehmet Dawudow, şeýlede Türkmen Milli Konservatoriýasynyň muallimi Ýazmurat Rejep. Hormatly mehmanlar, biz şu günkü aýdym saatly bayramçylyk gepleşigimizde hoş gördük. Bir görseň söz açyp dünýä toýundan, orun berdiň gama şatlyk öýünden, gülpam aýryp soltan söýünden, ot berdiň destana, sensiň gurtbaşy. Mehriban onlar bizim şu günkü aýdym saatly söhbetli täze ýyl bayramçylyk gepleşigimiziň başyny Çary Ýakubow geçirýär. Bir min ha bugün şu bir saçan başında duşuşup täze ýyl gutlaly diýip geldik. 2018-nji ýylym Türkmen halky üçin bir bereketli ýyl boldy, döwletli ýyl boldy. Arkadamyzyň ýol başçylygynda Mary welaýatynda da bir näçe deskalar halka ulanmaga berildi. Bir näçe köne halypalarymyz hakynda döredüjük duşuşuklar geçirildi. Hormatly arkadamyzy we Türkmen halkymyzy täze ýetip gelen 2019-njy ýyl bilen gyzgyn ýürekden gutlaýan mehriban arkadamyzyň jan sag boldun, ömrü uzak boldun, tutýan tutumly işleri elmidam rowaj aldyn. Bizim şol zanda halypalardan öwrenen aýdymlarymyzy, sadlarymyzy, destanlarymyzy öz şagirtlerimize giýje gündi zähmet çekip öwreder. Recep'in düzen goşkusuna
düzen aydımız var. Şunun bilen başlayalyk. Başa tec edinip halkını kalva barayan yola uğran arkada. Gün doğdu aleme düştü yalkımı getirdin savulmalı dövran arkada. Ata yurdum bir mübarekli dardır, yerleri saz ağaçları tutardır. Ucuğunda elem bağta duçardır, siz Türkmeni beyem arkada. Dolduk çoğun davara olayıp, Türkmen köli olvay havada olayıp. Allah'ımı toprağa nadarın salayıp, İlunun baktına duran arkada. Vatanıma sulgay salamet, her sözünüz giyin dünyada delalet. Her seherler dua, eylep devam et, kaytaladım evran, evran arkada. İlunun baktına gören arkada, belin başın aman bolsun arkada. Çar halipa yer gelene bella keçetimiz gelýärdi. Geçmiş tarihimizde ýydygalan ustad halipalarymyzyň bugünkü gününe tirsegine galmagy, hormatly prezidentimiň tagallaty bilen şolar hakyna bir uly aladalar edilmegi bu sunat dörejelik işgärler hasem boýsandyrýar. Şu günkü hormatly prezidentimiň saýasyna şol ustad halipalarymyzyň bize miras goýup aýdymlary, sazlary, destanlary biziň halkymyzyň aňyna siňen. Gepleşigiň şu ýerine halipamyzyň Gurt Yakubowyň ýerine ýetiren bir destanlaryndan bir gysgaçyk tomaşaçylarymyza ýetirseňiz, soň ýene söhbetleşigimiz dowam eder. Kakam Gurt Yakubowyň destanlarynyň ählisinem halka wurýa diýene hazam destanlaryň içinde Gülpam destanyny, Hatamtay destanyny halk gowuryp dinlerdiler. Şonuň üçin Hatamtay destanyndan bir bölek men size aýdyp bereýin. Başdan aly. Hatamtay Gül erem bağının bäri ýanyndan bardy, emma aýagyna tiken urjak guman ýok. Ýürep barşyna alma, incir, üzüm, narlar bişip düşüp dur. Çar tarapdan şırlaşıp çeşmeler akıp dur. Bağı has golaýla dowalyň, saçlary topugyny düşüp duran hür periler, eýlek, beýlek geçip barýanlary gözüne görnü urandan hatam howsala düşüp indi başa nägün erka hürlerime görnü urady diýip şu ýerde bir söz diýdi. Garay bağlar Ümürleşim garay bağlar Bağlar göründü göründü Uzun saçın yerine sanan Hürler göründü
yaşayıp tallay saray ne sevesem elhen baray. Ey Hudayım kalgan haray hürler vurun divaran. Manda bolmal gamhur sayıl zar eyleyer bilbil sesi. Burna gelir güllen isi hürler vurun divaran. Uzak yerden salgımatı per kaydı her yanay bakayım. Barça kişinin bağrın yakayıp kayılar varın divarın. Hatamaydan yok boğazı. Hatam diyer yok boğazı. Dar eyleyin murgun sesi. Burna gelir müşhum isi hürler vurun divaran. Burna gelir güllen isi burna gelir anvar isi bağlar vurun divaran. Halipalarımıza hormat koyan, yatlap duran, mehriban arkadağımızın can sağ olsun, ömrü uzak olsun, tutyan tutumlu işleri elmidama rovac alsın. Tədiyiliniz kutlu olsun. Kakam Gurt Yakub funko vurup aydan aydımlarının birini ayıp vereyim. Git bunda durmağın aravatır. Git bunda durmağın aravatır. Ey men senin yayrındağlığın sana verdiğim diyen şadır. Gitarı davrındağlığın. Bir karga senin dağ içinde gezersin aşıklar içinde. Seyleden müzahir içinde gitarı davrundağlığın. Men buna tamay ağyarım. Ay her bir gülün içinde men varım. Tahirim deyip hasta bimarım. Men senin bimarımdanım. Benim aşıklığım hak değil. Ey dakleylenmen ey akmaktır. Senin bir maksadın yoktur. Gitarı davrundağlığın.
olmayın pedaylanay el havasım kapçadaylanay Zöhre yaydarır gedaylanay men sevap kaylanay Vay ay ay Men sevap kayrem dağlanam men harı dağlanam Hormatly mehmanlar, hormatly prezidentimizin bize peşkeş veren İýle döwletgeler wazatly kitabyna bagşlarymyz hakynda bir näçe zatlar bellen geçilýär. Şeýle de usat halypalarymyzyň durmuşyndan söz açýan bir näçe bir maglumatlar almak bolýar. Hormatly prezidentimiz şu kitabyny şeýle belleýär. Bagşyly halyk, bagtly halyk diýip belleýär. Dogrudan biziň türkmen halkymyz bagtly halyk. Belentlikleri beslenýän türkmen halkymyz bugün günü özüniň toýdur bayramlaryny şatlyk şoğun bilen bellek geçýär. Mehriban onular biziň hem inniki söhbetimiz usat halypalarymyzdan tälim alan Zenan Bagşymyz Türkmenistanyň atgazynyň artisti Aytaş Dawudowa bilen bayramçylyk gepleşigimizi dowam edýäs. Hormatly arkadagymyzyň medeniýet we sungat ulgamyndan üns bermegi bilen bir näçe işler alyp barýar. Hormatly arkadagymyzyň medeniýet sungat işgärlerine uly üns bermek bizi de şeýle bir sungaty ruhlandyrýar. Anha şu 2018-nji ýylyň dowamynda Balkan welaýatyna bir näçe işler alınıp barly. Anha olardan Türkmeniň altyn asara atly bähleşiginiň jeminiň awada milleti ýahatçylyk dolagyny jemlenmegi bizi hasam ruhlandyrýar. Bulardan başga da anha biziň awada milleti ýahatçylyk dolagymyzda çağılaryň festivali geçirilýär her ýylyň dowamynda. Anha bulardan başga da durly medeniýet bayramçylyklary çärelerini biziň mektep okuwçylarymyz, çağılar sungat mektepleriniň okuwçylary hem çykyşlar etip gelýärler. Anha şu 2018-nji ýylyň dowamynda meniň şagirdim Gülöwser Mätiwa çağılaryň arasynda geçirilýän merjen däneleri atly bähleşikde çykyş edip ýeňiji bolmagy başardy. Şeýle hem Gulbaba bayragyna eýe boldy. Biziň şagirdlerimiziň şeýle bähleşiklerde ýeňiji bolmagy biz halypalary hasam joşdurýar, begendirýär. Yetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen hormatly arkadagymyzy, mehriban türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýaryn, durmuşda üstünlük arzu edýäryn. Goý mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Goýmundan beýlägem türkmen halkymyzyň sungaty, halypalardan galan aýdymlary bir nesillermide dowamat bolup pajarlap össün. Gurban Miýip Aradowanyň sözlerini döreten watan ýan aýdymymy ýerine ýetirmekçi. Aşka düşüp ucağında mendillerden aşanım Gözelliğine aşık bulup yüreğimden coşunum Çeşme çaylı güderinde mehrivana duşanım Gül koynunda malim mülküm, gül ve dil bağıtım atım Bağıtıyar verişler bütün aleme ayan Gözellerimiz ve tüşleri nağız keşkede kayan Çalışmarın kitvirdadı korlu küdül tayan Gül koynunda mali mülküm, gül ve dil bağıtım atım
Çalışmarım ki tırrada Qorlu tüydül sayan Gül koynunda mali mülkün Gül gül bağıtım batım Belen bağtiyar yüreğim sana koyar Gül koynunda malım mülküm Gül ve gül bağıtım vakım Yaşıl tuğumda kıtarlar bir kararlık ıkrari Harakatlık yolu bilen Varyat bilci hari Görmeye gerek bugün bir taraf diyarın Gül koynunda malım mülküm Gül ve gül bağıtım vakım Görmeye gerek bugün bir taraf diyarın Gül koynunda malım mülküm Gül ve gül bağıtım vakım Bağtiyar devrimde ıhtiyar gül vatan Merde masın aman olsun arkada Halkın akbalına akbalın atın Merde masın aman olsun arkada Hoşlukla getirip her günüm ayım Erkinlik semali öter malayım Ocakların ködi etmez alayım Nerede masın aman olsun arkada Ocakların ködi etmez alayım Nerede masın aman olsun arkada Mertebeni belen vatan oyununa Nerede masın aman olsun arkadaş Mertebeni belen vatan oyununa Nerede masın aman olsun arkadaş Elime dar edip ata mekani Yanlanıp dur bir kararlık mukami Bu halka
alkıştır kalbimi bekani, nerede başın aman olsun arkada. Bu alkıştır kalbimi bekani, nerede başın aman olsun arkada. Nerede başın aman olsun arkada. Halipaların idini devam ettirip, şuun kugünne bidem özümedem şagirtler yetiştirip gedip ýörüz. Menin dädem Türkmenistanyň halk bagşydy Aşyr Mehmet Dawudow ömrüni Aýdym Sungatuna bagşlanan adam. Bidem şonuň halipalyk mektebini geçdik. Onha biziň hem maşgalamyz hemmeti şol Aýdym Sungatuna berilen maşgala. Anha meniň öz oglum şatlygym, meniň öz ýolumy dowam etdirip häzirki wagtda Çağalar Sungat mektebini okuýar. Anha ýene-de bir aýtjak zatym, Mehriban prezidentimiz biziň geçen halipalarymyza aýratyn uly orun, uly üns berýär. Anha şu ýylyň dowamyny biziň halipa bagşymyz meniň dädem bilen bir egine berip halipa mektebini geçen Nur Muhammed Garliýewiň 90 ýaş ýubiley toýuny toýlap geçdik. Anha şeýle döredçilikli duşçuklar biz halipalar bilen, şagirtler bilen geçirip durýarys. Bu hem biziň şagirtlerimiz üçin bir ýokary halipalyk mektebi bolup durýar diýsem ýalňyşmasam gerek. Fırsatdan peýdalanyp ýene-de bir gezek Mehriban arkadagymyzy, türkmen halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edýän işlerini elmydamyda şowlulyk ýar bolsun. Sağ olun halipa, arzularyňyz hasyl bolsun. Elimde ama bizem size şu bagçylyk sunuwatyny dowam almagyny tüýs ýüregimizden arzu edýäs. Halipa gepleşigimiň şu ýerine bir ussat halipamyň ýerine ýetiren bir ajaýyp aýdymny halk köpçüligine ýetirseňiz. Olam sakın sana dağda gelmişim. Eşitin ardın niye harayımdan. Ha pervanede koda vurup gelmişim. Eğer namusum yanayımdan. Yaradan Allah'tan gayrı fena yok. Dillerde kır senin ayrı ay başka fena yok. Ben bilmedim minne bir günah yok iller aman yok. Hatam olsa geçin yari, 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 günahım dönü geliyordum. Hıtratı bilen yürek dağlalı, aman aman dağlalı.
gelip men iller aman budur benim dostum yari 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 Emrahim Mehr vardır tüylü ağan keşfinne, zehini mögjürör köngül köşkünne, aşık hemra hürlük kanın ışkınna, keremin bağına, seyrana gelli, şagirtleri baspın, eylere gelli. Mehran tanışır, biz şu günkü täze bayramçılığımız münasibetli, aydym saady söhbetli gepleşigimizi, o saat halipalarımızdan tälim alan. Daşoğlu vilayetynyň Goda etranyna gelen mihmanymyz Hudaýberen Bayram Haýatreniň. Hormatly arka dağımyň saýasynda uly ösüşleriň, özgörüşleriň, toýdur bayramlaryň, ajaýyp dawarlaryň ýyly bolan Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi diýip atlandyrylan 2018-nji ýylymyzy ine uly dawara bilen, şatlyk şowgun bilen taryha ugry diýýäs. Her bir täze ýyl jemlenende ýylyň aýagyna geçen ýyla ser salyp, şol ýylda edilen işler, yetilen sepketler, amala aşyrylan bir uly üstünlükler, barada bir gurrun edilýär, şu däp bol galypdyr. Hormatly arka dağımyň saýasynda gahrman arka dağımyň başlanyjy bilen bir näçe işler durmuşa geçirildi, bir näçe ajaýyp binalar guruldy. Toýdur bayramlar, ajaýyp dabarlar geçirildi. Ine 2018-nji ýylyň bütün dowamyna bizde şol dabarlara gatnaşmak müýesser etdi. Ne halkara Nowruz bayramçylygy, medeniýet we sunugat işgärleriniň hepdeligi, onuň ýyly süren ha biziň ýurdumyza hormatly prezidentimiň tagallasy bilen sport ýurduna urulyp barýar. Ama ol hazır 2018 avtaraly ýarşy geçirildi. Şol ýarşyň her bir düşölgesinde bir welaýatymyz şol mehmanlaryň öňünden çykyp öýler, duz çörek bilen, aýdym saz bilen garşy aldylar. Bide mana şol altyn asyr türkmen köýlü düşölgesinde şol mehmanlary garşy almak müýesser etdi. Onuň ýyly süre ilkinjide Türkmenistanyň halk maslahatynyň birinji mejlisiniň geçirilmegi, Daşoğuz şähermediň özünde bir näçe ýaşaýyş şaýlary gurulyp ulanmaga berildi. Ýa-ni ýakynda ýene de bizi bir begendiren ajaýyp wakalaryň biri bolup geçdi. Ine hormatly arka dağımyň ýörüýtek karary bilen biziň Daşoğuz şähermedi türkmeniň Agoý binasynyň düýbüni tutmak dawarasy boldy. Ine şoňa da gatnaşdyk. Bu dağatlaryň ähli hem hormatly prezidentimiziň şu öz halky üçin, il günü üçin, medeniýet we sunugat işgärleri üçin edýän aladalarynyň bir ýene de bir aýdyň guwaty diýip düşünýän. Şu 2018-nji ýylyň bütün dowamynda geçirilen hemme dawaraly şäherlerde biziň bir ýan kitabymyz bolan, bize bir ýakyndan goldaw beren, şondan biz ilham aldyk. Hormatly arkadaşlarymyz şu 2018-nji ýylda bize öz halkyna, medeniýet we sunugat işgärlerine Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi atly ajaýyp eserini sowgat berdi. Şol eserim bize ýan kitap bolup tutuş ýylyň dowamyna Enten ýene de gelecekde de biz şol kitapdan köp zatlar öwrenmäge içinde gatken, çünki Ýüpek ýolunyň ugrunda hormatly arkadaşlarymyz belläp geçýärdi. Şol kerwen bilen aýdyjy bagşylar, gozollar, riwayatçylar, ertekiçiler, hemme şol bütün kerweniň uzak ýolunyň dowamyna şolaryň her bir düşölgede diň jalan wagty şolaryň argylygyny aýryp, şolary özleriniň aýdymlaryny, sazlaryny, goşgularyny ertekler aýdyp berdiler. Bide menga Daşoğuz welaýatynyň birleşen destançy bagşylar topary bolup, Türkmenistanyň atgadan medeniýet işgäri şahyry Anatok Kakaýew bilen bilelikde Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi atly hormatly prezidentimiň ajaýyp eseriniň 5-nji bölümi bar, Daşoğuzyň gadymy topragyna diýip. Şondan biziň Könürge şäher barada hormatly prezidentimiň şol kitapda anyk maglumatlar berýär, şonu destana geçirip şol şäherlerimizde geçirilen ajaýyp dawaralarda halka ýetirdik. Häzir mümkin bolsa şondan bir gysgaçyk bir azrak ýerine aýdyp bereýin. Taryhymyz beýan edip, ähli zady aýan edip, kerwen geçen ýolu illap, läme ilmlik sıryn sözläp,
arkada bir kitap yazdı, hikmeti dünyanı gezdi. El kıssa, kadim zaman ir döwürde durmuş kaynap bir döwürde. Çar taraptan kergon gelen, kergon bilen kerem gelen. Kadimiyetin tarihinde, wasfy koňul tarifinde, yüpek yolu dünyada olan paytak şehir gurgonç bolan. Dergüşlerin 500 öýü, 1000 sany kergon sarayı, 10.000 sany gassapxana, 3.000 tokor ustaxana, edikçilen 6.000 öýü, sabunçylan 44.000 öýü, 10.000 azyk önümleri, dükanları her köçeli, 5.000 hammam tugu dukan, 3.000 sany halwa dukan, küýdegälerin 3.000 öýü, şem satýarlaryň şon-şon öýü, müňläp dutar dukan, dut satylýan hatar dukan, şüýşe gap-gaslar önümi, kim bilir onun jemini, o tüýüm satýan, pul bölünýän, 500 lira eýlenilýän, 7.000 demirçi gussa, şägirtleri şonça etse, 4.000 degirmen dukany, çağı bağlandır ülkeni. Şu watanyna önü böten bagtyardyr her bir insan diýip ine şu hormatly arkadaşymyzyň kitaby esasında şu destana geçirip şulary şäherlerimizde, dawarlarymyza aýdyp ber. Ýani bellep geçişimiz ýaly şu ajaýyp kitabynyň içinde biz medeniýet işgärleri üçin hususan esasy da destançy bagyşlar üçin işine almaga, öwrenmäge zat gatken. Yeni de şu geçirilýän ajaýyp dawarlarymyzda hormatly arkadaşymyzy, türkmen halkymyzy täze wasfnama, tarifnama destanlarymyz bilen begendirip diýip anandyrýan. Sağ olun. Yine geçilen ýolu ser salsaň bir guwunmazlyk, begenmezlik mümkin näl. Şu ajaýyp döwür, döwletli döwran, hormatly arkadaşymyzyň bize beren ajaýyp bagtyarlyk döwri. Biz medeniýet we sunugat işgärleri üçin edilýän aladalar, bu gurulýan köşkler hemmesem bizim üçin, türkmen halky üçin, geleceğimiz üçin, gelecekki nesillerimiz üçin şu zatlary görüp durmam, begenmezlik, buýsanmazlyk mümkin däl. Bir bagşy kalbyň joşa gelýär, aýdym döredýän, gazal döredýän, şygyr döredýän. Çünki bizim hormatly arkadaşymyz sağ salanna da, aýdym aýdanna da, goşgy ýazanna da bize arkada prezidentimiz halipa bolup, bize nuska bolup durýar, görelde bolup durýar. Şonuň üçin hem şu ýerden ha arkada prezidentimizi tariflap, hormatly prezidentimiziň bizim üçin edýän aladalaryna jogap edip, bagşy ýüregimden joşup çykan feterleri goşga geçirdim. Mümkin bolsa şu ýerde şonu okap bereýin. Hormatly prezidentimiziň özü ajaýyp bir şygyryny bellep geçýär. Derýasy joşgully, baglary bossan, belent başy dagdy ýüregi asman. Gülleyen, güleşyan, edi diyarım aydym sağlar yurdu can Türkmenistan diye. Görün hali ajaýyp qanatly tetirler. Şu tetirler görüp nenin joşmajak, nenin goşky ýazmajak, nenin şygyr ýazmajak. Şu ýerden ha arkada gatly goşkym bar, şonu okap bereýin. Baky bagtdan joşa gelen bu serler, döredýär şanyňa ajap eserler, aman esen örüp sabah sekerler, alkyş aýdýar iller arkada. Gülleyen, güleşyan gadim mekanım, arşa galyar bugün şöhratyň şanyň, adyn dünýä ýaýyp beýik insanyň, wasfyny edýär şerin diller arkada. Tariflasam kalbim dolup heýjana, aýdym gelýär, şygyr gelýär zabana, geçmişten geljege älim jahana, uzap barýar ýüpek ýollar arkada. Bir karar bagtyar döwletiň üçin, öz halkyňa syly hormatyň üçin, onu soň şygyr ýazyp, joşmajak neçin, alkyş aýdýar edi iller arkada. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly arkadaşymyzy, tutuş türkmen halkymyzy yetip gelen täze bayramçylygy bilen tüýt ýürekden gutlaýan, goý täze her bir öýe şatlyk, yrskal, döwlet bagyt getirsin. Hormatly arkadaşymyň saýasynda täze ýylda görjegimiz diňe gowluk bolsun, täze ýylyň gutly bolsun. Bana beyle yuvul töhmet kılınsan, bana beyle yuvul töhmet kılınsan, haklar bolsan belli hav töhmede kıl senem, kıl senem. Günlü yılıp canım al insan, kalır bolsan belli hav canımı kal senem, kal senem.
Hakkınla gül yol döndürürsen yolunu, hakkınla gül yol döndürürsen yolunu. Her hayali her yan hav hav taşla ey ölümü. Hep bana değil bugün belli sözümünü gele. Ay diyen olsun belli hav hav sözümü diyemem. Hak garip aşık sözüm diyem bir para. Hak garip aşık sözüm diyem bir para. Hak günlüğünün geçer hav hav sana ey yalvar ey yalvar. Hay Yusuf Kemal ölüm han. Saldım bağlara gelin. Fridan ben özüm hav hav sattım ey. Hay alfenum hay. Hak gökte düşen bölük bölük durnalar geleyin. Hak ardının dağında hav hav kar ey gördüm ey gördüm. Bizim ha kadimden gelen destançılık sunuğutumuza ulu ünüs hem de kolda veriyor. Şu kadimi destanlarımız şunku günne tezeden bir canlanıp teze bir ırvuştu halkımıza yetirliyor. Gelecek nesillerimize yetirliyor. Halkımıza bir düşünüklü olur yağlı. Onu destanlarımızın ehlisini her yılın ha medeniyet ve sunuğut işgallerinin bayramçılığına kabatlap Türkmenistan'ın Mahtumul adındaki Sağlı drama tiyatrı her yıl bir destanı opera görünüşünde sahnalaştırıp halkımıza yetirip durur. Halifamız Bayır Bayram'ın yerine yetiren Hürlük Kahimra destanının bir parçanı size yerine yetirip vereyim. El kısta inni havarı hürlükka peridattan isteleyin. Hürlükka peridat Hemracanın gözlerini alıp ihlas bilen hak kovu deyip abademden sonra yuvup yerin mağadan getirilen güllerlerin eylak sirdi, beylak sirdi, Hemracanın gözleri yalp edip açılaydı. Yine görse kaptanını Gülcemile singlisidir. O Gülcemile doğanım sen de bağırman neydi? Vay bo, ağa sen de bağırman da gelpiyorsun. Müsürük olayatın ehli halkı koşmazıp yatandır kaptanını deydi. Onunla deydi ben bu adamla bilen bir salamlaşayım neydi? Ay ağa ne ettin ay mını ne salamlaşacak mınca adam bilen deydi. Eyten amedeyim neydi? Vah Hemracan sen de sağ gitmeyi, aydım gitmeyi. Ay bir 5 kelime sözüm aydık göver versen bolmuyor mu deydi. Bar onu mek tallağ azmamı getirip verdiydi. Şu yerde tallağ azmasını getirip verdi Hemracan'a. Al ağa sen gidelim bari. Seni görürsüm gelin vakti. Bağrıma basayıp yüreğimi sokutup yön. Yine sen düdük koyuşunu alacak durun ha deyip tallağ azmanı getirip Hemracan'ın eline verdi. Hemracan tallağ azmanı eline alıp ehli Müsürük olayasının halkına karab. Müsür'ün iyilinden gelen cağlarım gel haber ver bizim iyiler aman mı? Sayesine gün düşmeyen bağlarım terk açılan gün çögüller aman mı deyip durana kanşıyor.
Yar müsürüm gele Yurdundan yahayrey Hay gelen canlarım gele Hay gel haber ver benim ya hayrey iller aman Hay sayesine gün düşmeyen bağlarım bağlarıma Hay teras olan konuşaya hayrey güller aman Bina savar, alma savar, nar var, gele nar var. Men bilmenem tane hay hayımın sonra var. Ey herpimin gözünü vara, yar var, yar var, yar var. Yardan ayrı düşene yıllar aman ey Yar hiç veyda tapmadım asla bilistene Yaman horluk gördüm yara yahare iki kardeşten Hay altısı yardanır altısı kıştana gel kıştana 12 aydan yelen yahare yıllar aman Kanatım yok, payıp uçmağa, gelip uçmağa, velacım yok çaylana, hay çıkıp kaçmağa. Ey hemra diyer, hermez olur uçmağa yetmeye. Ay hülkain şevey bilir aman Dağarman pelega men boldum helaga gel helaga Artardım tapmadım ey yarım ben derim ey yanım ey Bağışılan büyütüncü hak kovandari, medeniyetin hak kostları arkada, cennete öğürdü edi diyarı, bağışıların kovandari arkada, medeniyetin hak kostları arkada, aşık aydın pirden alıp ak pata, dörödiyaz işleyaz kalıp gayrata, sizin bilen yettik maksat murada,
Bagşylaryň howandary arkada, medeniýetiň hak hostary arkada, medeniýetimizin we sungatymyzyň hak howandary, gahrman hemde mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny, türkmen halkynyň bagtyar, eşdiretli durmuşda ýaşamak üçin alyp barýan beýik işleriniň el mydama rywajlyklary betlenmegini tüý sürekden arzu edýän. Yetip gelen täze ýyl bayramçylygymyzam gutly bolsun. Her bir türkmeniň öýüne artgal döwlet bagyt getirsin. Hormatly prezidentimiziň hem jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Mehriban tanışlar, bizim şu günkü aydym saly, söhbetli, täze ýyl bayramçylygymyz münasibetli, şu günkü gepleşigimizde bizim Daşowat welaýatymyzdan, Mar welaýatymyzdan, Balkan welaýatymyzdan şeýle de Lewap welaýatyndan Usat halipalarymyz hem gatnaşýar. Yatlalin halifa Ahmet Mustagy, zehini bendeyler kendir Mustagy, ınha şagirtleri, ilham çeşmesi aydyp otyr, dillerine kelamın dinlälingmiz bagşylaryny Lewabyň. Ine şu günkü gepleşdigimizde ören halifana Türkmenistanyň at kazanan bagşy, ören atak gatnaşyp otyr. Halifany şu günkü bayramçylyk gününe täze bayramçylygyň öňe ýyrasyna ine bile didarlaşmak nesip etdi. Şu günkü yürek güýçançylaryňyzy täze arzularyňyzy öňe dinleýijilerimize ýetirýär. Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi ýolunda biziň ýurdumyzda ykdysady, syýasy, medeniýet taýdan gaty uly üstünlikler gazanyldy. Şu üstünliklerde ýoluň ýurdumyzdaky ösüşlerini, halkymyzyň gazanan üstünliklerini söýdüň üstü bilen, aýdym taýdyň üstü bilen wasf etmekde biziň ýazy şahyrlarymyzyň, bagyş adamlarymyzyň ullukyň paýy bar. Hormatly arkadaşlarymyz, Tagalat bilen ýurdumyzda köp sanly medeni ojaklar ulanmagy berildi. Biziň öz etrafymyzda täze medeni ulanmagy berildi. Biziň oňat işlemegimiz üçin ýagly şertler bar. Şol ýerde biziň ýaş şagirtlerimiz bilen halifa şagirtlik ýoly bilen halifa şagirtlik ýolyny dowam edýär. Medeniýet sunugy işgärlerini şeýle çuňgur üns berýärligi üçin tüýsürekden sag bolsun aýdýan hormatly arkadaşlarymyzyň ömrü uzak bolsun, işleri mudama rywaj alsyn. Yetip gelen täze münasibetli hormatly arkadaşlarymyzy, türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýaryn. Goý täze ýylyň has bagty ýyllaryň biri bolsun. Her bir maşgalada toy tomaşa bolsun. Salam hat gönderdin elden gane, gelip meni alsın kelam doğun yalan ey hatları, hevlede dedin ey atları. Kıyıtlar zane telim bilen kalsın yoruldu gelsin ak geçenler hakkına oğlum pirin el hemret alıdır zane pirin destir bolsun ha gelip elletimi görsün yetip bir
kedi uğran tursun Mamazanın sözün alsın cane serpayını versin o Görevli gelsin o Ağabey Ramazanın sözün alsın cane serpayını versin o Görevli gelsin o Şetkine sen feridadım Kızan feridadım Bana neli yardın salam gelip durur Allah'a yetişsin ey bu çeken ahim ey bize sever yadın ey salam gelip Gelip beni öyle altın deyip Ay hiç olmandı görüyorum kalsın deyip ey bir sol gözünden ey salam gelip Ay olmasa görüyorum kalsın deyip ey bize bu harmandan ey havar gelip
otçigide yarasmaz alsan netibatın gitmedi Elvan gıyız ahvalına karışmaz ve karışmaz alsan netibatın gitmedi Ay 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 Üç 360 bağışı kelvan gelindir 360 bağışı kelvan barındır ay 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 ayrı şuttu taşıp büyüdür Harman del bari yere derindir vak derindir alhan netivadım gitti ay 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 etmen gitsen şehri olsan barıp giday ay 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 hak kelamın kurtulma sana Aşık aydın pirdin ruta dalıp gidey alıp git onun tata alman gitme ay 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 ağa Yunus gitmedi iflar eder haramlık otçini dökhar eder Basar yıkar gül ömrünü har eder ve har eder alhan netibedim gitme ay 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 Hazan gölü ay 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 Yıkar gül ömrünü har eder ve har eder Sudur netibadım gitme ay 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 Hormatly halipalar, biziň şu günkü täze ýyl bayramçylygymyz münasibetli, biziň çakylygymyzy kabul edip gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin, ýerine ýetirip beren destanlaryňyz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar. Elmydama ajaýyp ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň saýasynda tutulýan her bir toýlarda bala wazlaryňyz buldurap şirwan perdeden belinde galman tüýsüregimden arzu edýär. Elmydama ümüdiňiz öňe bolsun, göreniňiz eşiteniňiz toýdan bolsun. Täze ýylyňyzam gutly bolsun. Merhaba tanışlar. Bizim şu günkü aydın sağlı, söhbetli, täze ýyl bayramçylyk gepleşigimizde berilen atan tananlar ýa. Ediz oğanlar, bizim şu günkü aydın sağlı, söhbetli gepleşigimiz. Eger de siziň göňüňize ýaran bolsa, onda biziň dörejil taparmagyň işini ýerine düşdi bolardy. Biz size ýene bir ýola, janyňyzyň sag bolmagyny, ýurdumyzyň parahat bolmagyny 2019-njy ýyl arsally, döwletli, bereketli ýyllaryň biri bolmagyny dilek edip, aydın sağlı, söhbetli gepleşigimizde şu gezek kısany geçirip tutarýar. Hoş, sag bolun.